Salam mehrumanda olur. Gitçe şey edilirler. Öňüňize bereket, ömrüňize bereket. Tehniki sebäplerden ýaý günü ýaýlymyda ýene gije galyp başladyk. Şoň üçin ötünç soraýas, aýplaşmaň. Rozbay aktivist Rozbay bilen bile eden efirimizde bir näçe gezek kanalymyza hüjüm edildi efir wagtynda. Ondan soň efirden soňam ýygyderli ýagdaýda bütün hasaplara hüjüm edildi. Kanal bilen baglanşykly hasaplara. Iň soňunda men telefonumy içindäki hemme zady pozup dögüp şeydi bir öldürne göre netije alym diýen ýaly etip koýdular. Şoň üçin hemme zat täzeden dikildilýär häzir. Telefondaky maglumatlar, zatlar, köp materiallar gitdi. Arhivler zatlary ýerine getirip bolanok getirjek bolýar. Şoň üçin ýaýlyma başlajak wagtyň gerek zatlary täzeden etmeli bolansoň biraz kynrak bolýar. Şoň üçin aýplaşmaň. Bugünkü temamyz söýgünmek we watansöýerlik. Bugünkü tema esasanam Türkmenistandan şu YouTube'da çıkış edýän Saatlyk Şyhy diýip biri bar, blogger. Şoň iň soňky videosyna, şol videony maňa iýerdiler ýöne bir näçe sekunddan artykmaz men şol video seredip bilmedim. Sebäbi duruşu bilen hapa video. Söýgünç. Hapalyk diýmek. Söýmek, söýmekli, söýünüp gürlemek, söýgünji ulanmak öz durmuşunda Ferhat, salam Ferhatcan, sağ ol. Adam diýilen zat ahlak bilen, jemgyýetdäki tertip düzgünü bilen, edep ikramy bilen adam bolýar, mertebeli bolýar, awraýly bolýar. Näçe birine gahryň gelse-de, näme janyň ýanda da, näme janyň ýanda da söýünmeseň gowy. Söýünýänlerim iki topara bölünýär. Gönümel gabat gelen ýerde söýünýänler, ahlaksyz zatlar paýlaşýanlar, halka ahlaksyz zatlar görkezýänler. Edep terbiýeden mahrum materiallar zatlary ya pirkol ya humor ya şolar zatlary görkezden bolýanlar. Bulam ýalňyş. Şoň üçin şu gün Türkmenistanda her kime zulüm çekdirýän talançy, garatçy, zalim, jenaýatkar, diktatorlyk nähili ahlaksyzlyk edýän bolsa, söýgünç ulanýan, özüne aktivist diýen bolsun, oppozisiýa diýen bolsun, ýa goşadyrnyň içinde şatlyk ýaly watansöýer diýen bolsun, şolar söýgünç ulanan wagty hemmesi bir ýerik üýşe, hemmesi birleşe. Hemmesini birleşdirýän bir zat bar, ahlaksyzlyk, edepsizlik, terbiýesizlik. Ana şol. Inni şatlyk şo taýda diýär, olar diýär watan dönükler diýär. Olar diýär gorkdy, eýtdi, beýtdi. Häzir Ferhat jogap berjek. Şey diýär. Neçeýle urdatdy? Şatlyň nämesinden gorkarlar bilenmek. Şatlyk bilen baglanşykly özüni oppozisiýa diýdirjek bolýandan ýa özüni aktivist diýdirjek bolýandan näme üçin şatlyk bilen baglanşykly şeýle düşnükli özüni alyp barýany, bir şatlykdan bir hili möjüň sürä girşi ýaly
Boyunlar näil gorkýar hem öjökden. Şolar ýaly gorkýanlaryny men düşünübilenmek bul adamlar. Näme üçin gorkýanlar? Şatlykdan. Şatlyň gorkar ýaly hiç bir nemesi ýok. Söwgü nämese başga şatlyň bir nemesi ýok. Söwgünende de adam öz hemme zatdan öňürti öz mertebesini peseldýär. Söwgünýänler hem iki görnüşde bolýar. Biri häkaýdyşmaýal halkyň öňünde arkaýyn söwgünýän, söwgünçli zatlar, ahlaksyz, edepsiz zatlar paýlaşýan, şonu hamala bir näme diýeli bir täsirli bir zat ýaly edip hasaplap edip pirkol üçin belki de başga bir niýet bilen diýen adamlar. İkinji topardaky adamlar bular şöyle öz arasyndaky mesaý gurrundy plan edeyin diýen ýaly söwgünçlere dili öwrenşip öýünni tanış bilişlerinin arasında söwgünçli gürleýän ýöne ekrana çykanna ya özüni meselen bir intelligensiýaň wekili ya aktivist ya oppozisiýaň wekili ýaly görkezmeli bolanny onu söwgünç ulanmaýan ýöne aslında adaty durmuşyny söwgünçli gürleýänler. Ine şu iki toparda var. İki topardaky adamlaryň hemmesi bagyşlan zir-zibil, hemmesem hapaçylyk. Söwgünçi ekranyň öňünde ulansaňam, arkasynda ulansaňam, iliň öňünde ulanman gizlilikde ulansaňam hemmesi barda. Öňüm bir alymdan sorapdyrlar. Hawa çilim çekmek ziyanlymy ya nasatmak ziyanlymy diýip. Onuň ol alyma maýdypdyr, ay iýjeň pok bolsa diýipdir. Şonu gowru ýeňde näme, çegi ýeňde näme diýipdir. Edil şolar ýaly söwünmek meselesi. Näder Ferhat jogap berip dowam etjek. Ferhat, salam Ferhatjan. Döwletaga söwünýän adam tertipsiz, alymsyz, düşünje pes bolmaly, bu men pikirim. Gaty dogry. Alym bilim şeýlede bir zat bar da, käbir adamlaryň elinde gaty kagazy bar, gaty kagazy elýär. Şol diplomlar, dereceler, bayraklar, zatlar, şoňa meňdeş zatlar. Ýöne ahlak daýdan kämilleşmedik. Söwgünç ulanmak, adam söwgünç ulanmagy öz awrasyny garalaýar. Özüne ziýan berýär. Hemme zatdan öňürti özüne ziýan berýär. Inni özüne ziýan berýän, öz awrasyny hapalayan, garalayan bir adam, özüne ziýan edýän adam. Watansewer bolup bilermi? Aktivist, oppozisioner bolup bilermi? Aydın bolup bilermi? Ine şatlyk. Aýagarlygyna agyna gelen zaty söwgüýär. Kanalymyzda şatlygy çykardyk. Bir näçe gerek. Belli bir ýere çenni. Soňra ýökeledi, özüni blog etdik. Bir efir makaly, ýylyna ýazyp gidip otur. Tur sabr et, garaş saat diýen nemesi ýok. Şol gidip otur. Diýejiň tormuz tutmaşy ýaly, onuň tormuz tutany. Blog etdim. Sadece bilim däl blog etmeň nemesi, sebäbi. Başga da sebäpler bar. Sebäbi söwünýän adamy biz bir salym uğruna kovup haýkuş edip bir adamlaryň arasyna arasaýagdaýda sokjak bolup görýär, synanşyk görýär. Näme diýilýär? Çykmadyk çanla umyt wa diýilýär. Şoň üçin ýöne eger bir adamyň zanny ýaman bolsa, şo özüni gowy tarapa dälle, bidereklik tarapa alyp gitjek bolsa, onu ýoluň açyk bolsun diýär. Bärdäki şatlyk bilen balanşykly mesele de şody. Şatlykdan
Başkalarını bilemok, men özüme jogap berýän. Gorkýan da adym ýok. Şatlyň mundan soň kanala çykarmajamyň bir sebäbi. Şol men aňyrdan adamlar bilen gürleşeýin, sen kanalyňda görkezeli zat diýip gürledi. Şol zatlarym etmeýänmiň sebäbi gorkmak däl. Bu diktatorluk rejiminiň propagandasy. Biz jurnalist, biz metbuat işgär, biz habarçy ýurdun içinden habar alyp durýar. Ýygderli ýagdaýda bu topar çeşmelerden okeyledip, tasdikladyp, şol habarlar alyp durýar. Şatlyň gurnaýan teatryny görkezmek diýmek absurdlyga şärik bolmak diýmek. Şoň üçin onuň söýgünýän adam özüni edepli, ekramly, terbiyeli alyp baryp bilmeýän adam watanseýerim bolanok, watana peýdalan bolanok, adamzada peýdalan bolanok bolubam bilmeýär. Şoň üçin kimde kim halkyň öňünde söýgünýän bolsa, halkyň öňünde söýgünmän özüni gowja görkezjek bolup, öýünde deň duşlarynyň arasynda adaty durmuşda kameraň arkasyna söýgünýän bolsa tapagy diýip. Hemmesi bir gapa açyk ýaşalan. Şolaň hemmesi bir topara girýär. Ondan inni edepsiz, ekramsyz, ahlaksyz bolup şol toparyň başynda duran diktator bilen nähil görüşip bolýar. Sizin tarapyňyz belli däl. Ahlak, akın hakikatyň halallygyň tarapyndan. Halal bilen haramy seljirjek bolmaly. Hemişe şunu aýdýar. Hemişe şunu öwran taýar. Ýöne görýän bolan köp adam däl käbir adam şunu düşünip bilen. Azat Türkmen Rossiýadaky olum bir video goýupdyr. Videosyny aýagalygyna olum söýüyor. Edil şatlyk gal bolmasa da söýüyor. Azat bilen ýalyşdyk. Azat aýtdym, men nidim gollanmak şunu. Şu videonu aslında bir näçe gün mundan ýoň şol Edil şatlygyň çykyşynyň ertesi güni etjekdik. Onu da biraz garaş, han maslahat edeli zat, köp maslahat edildi, pikir alışyklar boldy. Nähili formatda edeli. Owadan tebigatyň içinde oturup diňe özüm döwletli maslahat gepleşigi ýaly edip taýýarlaýynmy ýa-da halkyň gatnaşmagyna bolsunmy diýdik. Iň köp gollanýan, makullanýan, tasdiklanýan halkyň gatnaşmagyna tesirler bilen bilelikde edilýän gönýaýlym. Şu temanydy gönýaýlym detdi. Şoň üçin inha şu gönýaýlymy şu temada alyp barýar. Söýünmeklük we watansöýerlik. Söýünýän adam ahlagyny kämilleşdirip bilmeýän adam watansöýer bolýarmy? Watanyň tarapyny tutup bilýärmi? Absurd ediljek bolýan zatlaryň bary absurd. Absurdistanyň absurd watandaşlarynyň absurdlyklary. Mundan başga şoň düşünürşi ýok. Ýanarda salam, häzir Ferhatyň nemelerine geçelim. Ferhat, soňam biziň halkda söýgünip gürlemek Sivyaska Slovya näme? Men düşünmedim. Ferhat, täden ýatana şonu men düşünmedim. Döwlete aşatlyk diýilýän adamma meheme diýerler. Ol durmuşda mehemede görenok şol çağa ol diňe ortada onu kukla edip oýnaýarlar. Ol çağany ol hiç kimiň aslında eger menem çıkıp söýünüp çıksam menem meheme. Kendi düşünmedim yani şatlyň meheme aýny hem absurdistanna absurd
rejimin näme işgärlerim şolara ýaly absurd bolýan näme. Absurdluk bilen. Hiç kim hakikaty söwünüp kabul etdirip bilmeýär. Ya hakikatyň tarapynda çykyş edýän diýip söwünse özüni hakly mamla görkezip bilmeýär. Mundan soň ahlaklylyk hökümini görkezip bilmeýärler. Başka adamlara hakikata karşı yalan propagandany alıp barýan, manipulýasiýa edýän diýip beýleki tarapdanam özüňem ahlaklylyk edýän bolsaň absurd diýilýär, başka işat diýilenok. Söwünmeklik hiç wagt nähili şertde bolsa bolsun adamy hakly mamla görkezenok. Ýanarda salam. Söwünmek maşgaladan alan terbiýesine baglamaly. Diýmek, oň en atasy öýünni çağalaryna söwünýär. Guş öýünni görenini eder. Belli bir derejede muň bilen alalaşsa bolýar. Ýanarda belli bir derejede. Ýöne şeýlede urdat bar. Diňe öý bilen maşgalan terbiýesi bilen edil häzirki döwürde hemmedat çözülen o, kıynan takta. Sebäbi şeýle bir ýagdaý bar. Her ýurdun, her halkyň, her jemgyýetiň bir öz ýagdaýy bar. Bizdäki ýaly absurdysana, absurd bir rejimiň edýän absurdluklarynyň arasynda hemmedady adaty bir terede tartyp görmek, ol adaty terede, adaty kadalaryň içine sokmak, ol yüzde yakın doğru netijen berip bilen ok. Esasy faktor daşty görek. Mehelle faktory. Türkçede de diýilýär, ama mahalle baskısy diýe. Ya da çevre baskısy, çevre etkisi de diýilýär. Daşty göregiň täsiri. Mektep, lisey, gulluk, iş, şo taýdaky adam, köçede adamlar özüne nähili alyp barýar. Söwünmekligim diktatoryň aslynda bir metodlarynyň biri. Sebäbi adam söwünç ulananda özüni zaýalaýar. Awrusyny hapalap kirlediýär, mertebesinden peseldiýär. Diktatorlyk üçin mertebesiz adamlar gerek, gullar gerek, hyzmatkarlar gerek, zombiler gerek, kellesi işlemeýän mal sürüsü ýaly ikayaklılar gerek. Şoň üçin özüni syýlaýan adam söwünmeýär. Ene atasynda terbiýe ýok bolsa gidip hem taýadan terbiýe alasy ýok. Bu ýanky aýdanyň ýaly şol jemgyýetiň öz boluşly ýagdaýyna bagly. Her jemgyýetiň ýagdaýy bir meňdeş däl. Umumy bir nemede, umumy bir kadada, umumy bir nemäň içinde, giňişligiň içinde muny el alyp bolmaýar. Muny şol edilşi yara nirde bolsa, şo yaraň özüni nemetmeli. Elinde yara bolsa, aýaňda ýa kelleden başlap bolanok. Şoň üçin ýene ataň edil häzirki döwürde, soňky döwürlerde globallaşan döwürde internetiň hem esasy bir durmuşda täsir bolup durýan bir döwründe faktor. Adamyň hemmedatyna täsir edýär internet. Internetiň elleterli bolan ýerlerine elbetde. Türkmenistan ýaly kän bir elleterli bolmaýan ýerde elbetde internetiň o diýen nemesi ýok. Ýöne internet elleterli bolanda adama her hil täsir edip bilýär. Şo taýdaky materiallar adama täsir edýär. Onuň en atan terbiýesi hem o taýda bir kän bir rol oýnap baranok ýanarda. Bu men pikirim. Başgaça bolmam mümkin.
Biz hemmemiz burada Kutayda pikir alışýas. Sag bolun. Batyr Jomortov, Özbekistan Türkmen doganlarymyzdan salam aleykum. Hemme gowy Hudaýa şükür, allergiýa biraz keläge diýä diýmeden. Gowy Hudaýa şükür, ýene durup birden nemeler köpelýär. Tesirlerimiz. Ferhat Yklimov häzirki diktatoryň söwünýe onuň videolary bar. Haramzadalar diýip aslynda onuň özü haramzada. O da näme? Özüniň güni başga birine atmala günäni. Ýanarda Ferhato itleriň gany bozup diýe. Görüňsiz? Arslan canım geldi. Arslan her Ferhat Yklimov diýjek bolýanym şu şahatlyk diýilýän zat ol mehemedel, ol mehemen dogry gaty dogry şol. Ýöne şeýle de urda atma. Ferhatcan. Bir ýurdun ýagdaýy gözgöýüne bolanda şol ýurdun meheme ýaly gulluklarynyň, edaralarynyň ýagdaýy gözgöýüne bolýar. Şoň üçin geň almalylar. Eger şolar şahatlyk ulanýan bolsa, şahatlyk ýaly birini ulanyp şondan bir peýda görjek bolýan bolsa, onda näme bilen? Söwünýä hemişe aýdýan zatlarynyň hiç birine esas ýok. Hiç birine esas ýok. Watan dönükler diýe. Näme üçin watan dönükler? Düşünleri bilen o. Ondan bundan eşten gıйбат gurrunlary bilen diňe şahatlyk mı? Yok, şahatlyk däl. Şahatlykdan başga şahatlyk diýil ýa aslynda. Hemmekşi umuman absurd hereket edýän, özüni absurda alyp barýandan hemmeti bir-birine meňdeýär. Şahatlyk aýratyn öz başyna duranok. Şahatlyga meňdeýänler köp aramyzda. Ýöne olar özüni başgaça kabul etdirjek bolýar. Absurd edilýänler. Biri-birini günäkarlajak bolýar. Ya diýä sen arada diýä köp zat eşitdim. Eşitip bilersiň. Eşitende näme? Hakykat mı eşitilýän? Haýsy gıйбат? Ýöne gıynansagam bizim watandaşlarymyzyň arasyndaky esasy kriteriýa, esasy fakt diýilýän zat gep gurrun gıйбат. Gıйбaty gep gurruny ýalany fakt diýip aýdýarlar. Plandan eşitdim, plany meselen döwletiň dosty, döwletiň tanışy, oğudaşy, garnaşy, klasdaşy, kursdaşy, gullukdaşy, osy, busy şundan eşitdim, şeýle diýdi. Ya köçede geçip barýakan biri meni görüpdir, awa ýolda döwlet baýany gördüm, şeýle diýdi. Ine fakt olara göre. Absurd. Faktyň nämedigini bilen oklar. Ondan bular watansewer boljak, watany gorajak, watan üçin alad etjek, görüşjek. Gaty geň. Arslanjan salam, hoş geldin. Giç ýaşy. Dünýä türkmenlerinden dostumuz Muhammed Eýüp Rahim, Mazar Şerif, Mazar Şerifden sen tugulma. Salam komjan, gomýatalar, näjan salam. Näme bolýar? O Abdulrauf'un işi. Şo arada bir maglumat berseňiz. Ferhat Yklimov, mysal üçin Sapar Yklimov halkyň ýüzüne seredip söwünýär. Anha şolam adam däl. Görüňsiz? Adam dälligi belli bolýar. Agyzyna geleni kemsitmeleri aýdýar. Halkam üns berip diňleýär. Halkam alamuly men käbirine düşünip bilenmok. Ýöňem aýtdyk, bu iki diktatorlyk rejimi Sapar Murat Niyazov
Harammaşy we Berdimuhammedow haramda döwürlerinden öňüm Türkmenistanyna güläli güllük däl ýagdaýlar ýöne bu iki diktatorlyk öňden gelýän orta baknalygy, orta gullugy, şo baknaçylygyň, gulçylygyň nemesini, detjek derejesini aňrýany bilen ýetirdiler, weýran etdiler ýurdam halka. Şoň üçin bu ahlaksyzlyklara diktatorlyklar günäkär. Saparakdym diýilýän adama düşündirşe gerek ýok näme özüne aýdyp otur. Özüniň nämedigini. Şoň üçin ol adamlar barada bir zat aýdyp oturmaga geregim ýok. Ýanarda korkok korkok öň muşt göterer garşysyndaky adamdan korksa sesine bat berip söwünüp başlaýar. Bu adam bilinki sizden gorkýar. Gaty dogry şo. Hawa. Sesine bat berip gaty dogry psikologi ruhy ýagdaýda gaty dogry şo. Adalet peşinde diýär. Döwlet salam soramma. Watanperwerlik derejeli düşünje. Bizim halkymyzyň derejesi nähili siziň pikiriňizçe? Halk diýäniň gatlak bölüm her kim her gatlagyň özüne görä baha bermeli adalet peşinde. Bir çopanyň özüne alyp barşy bilen bir mollumyň özüne alyp barşy barmy? Bolup bilermi? İkisini deň edip bolarmy seň pikiriňe görä? Sowatly bilen sowatsyzy ikisini bir ýerde, bir derejede, bir mertebede goýup bilersmi? Adalet peşinde inhatana jogap. Derejeli düşünje. Her ýagdaýa göre aýratyn öz boluşly baha bermeli. Halkymyzyň derejesi diýende ol ullukan orada ýuwaş okaýany barada gurrun edýän. Meselem, şoňa men diýär. Ýuwaş okaýanyň niresinde näme? Haýsy çuňlugyny? Niresinde näme barada gurrun edýär? Ýaly bolýar. Eger umumy gurrun bolýar da gepiň tümmek gerek. Şoň üçin Muhammed Eyyub Ibrahim Mezar Şerif Hawa sen Sireli del Mazar Şerif diýip ýazypsyň. Mazar Şerif nire, Sire nire. Mazar Şerif şol Demirgazykdaky türkmeniň merkezi. Owganstanaky türkmeniň merkezi. Türkmen döwleti diýär. Söwünmek diktaturany saklamaň ýene bir ýoly. Gaty dogry, ömrüň uzak bolsun. Näme üçin diýeninde ýokarky we aşaky sistemalar bir-birlerine baglanşykly. Ýene gaty gowy. Samarkabe köp soraglary okumayan jogap beren ok döwlet. Salam Samarkabe, nirde näme jogap bermendirin? Men başardymdan şu wagt inha baştan soňa täzeden teretýän. Ni hakime näme jogap bermendirin? Bir ucundan gelýän. Gedegem şu wagt saňa ýetdi. Her şeýle bolýar käwat. Şol durýa da geçkidemden soň geçkiden ýerimdäki kommentleriň arasyna, tesirleriň arasyna burdan köp tesir goşup gidýär. Men şonu soňky nemelemde, efirlemde görýän. Ýöne ýyzyma aýdyp şonu da okaýan şonu. Ondan arkaýyn ol. Gaçmaz. Arsan Muradow
şatlykdan başga edere gurrun ýokmy, şatlyk näme etdiýilse şonu diýe insany öljek bolýan adamlaryň ýok. Berde gurrun şatlyk barada däl. Ýöne şatlyň şol soňky videosunda menden gorkýarlar. Şular ýaly men gönefir edip men kanalymda gönefir edip Türkmenistanyňky Gülala Gully görkezjek zat diýip şey diýip gurrun etdiler. Ondan inni men şoň üçin arslan şeýle düşündürüş berdim. Ahlak taýdan derejesi pes bolan adam bilen men hiç zat edemok. Şol. Ine men kararym, men näme üçin şatlyk bulaw edenim? Näme üçin onun şatlygyň näme ukuyply, näme edip bilýändigini, edip biljekdigini dolu görkezmek üçin bir näçe gerek ýaýlym allyk görkezdik. Yeterlik yetdi şol. Mundan soň şatlyk bilen ediljek, şatlyk ýallar bilen ediljek hiç zat ýok. Bu kanalym diktatorlygyň propagandasyna araçy boljak kanal diýen. Men makam bolmaz. Wedipen başga biri alar, hak bileleşigem bilemok, olar ýaly karar berermi, bermezmi? Ýöne bermezmi diýen. Bir kelle ýok, bir topar kelle var berdi. Yanarda. Düýüji de 3 agyl geplese 2 hapa söz pohuny ýa pohuny ýa diýip aýlap ber. Mertebesizligini görkezýär. Söz hazynatam neme bolýar? Garip bolýar, dar bolýar. Ondan şo şeýdi men basaryn, hoguny basaryn adamlaryň diýjek bolýar da. Farid Wahabow giçjaşy sagajawal. Türkmen döwleti iň ýokary wezipeden başlap ta mektep müdürlüğüne çenli söwünüp pürleýärler. Näme diýin Türkmen döwleti? Söwünüp pürleýän bolsa, ilki bilen olar öz awrosyny kirlediýär, hapalaýar. Özüni ziýan berýär. Diýmek, özüni bilip bilmän däller bolýan. Bilip özüni ziýan berýän adam ansat başga adama peýda edip bilmeýär. Özü halat edilmäge, kömek edilmäge mätäç adam watansewer bolup, watanyny halat edip, halkyny halat edip, halkyna watanyna kömek edebiljek derejede pozisiýada däl. Şoň üçin şatlyk öz ahlaksyzlygyny watansewerlik, watan sözleri bilen gizlejek, unutturjak bolmasynlar, maskerovka etmesinler. Ferhat Aklemov. Döwlete sorum şu. Yurt haçan düzeler? Ve haçan halk öz adalatyny ýöredip biler? Ýoksa şu ýaşaýşa dowammy siziň pikiriňiz? Ferhat, senim gowy düşünýän şu ýagdaýlara çağa ilki bilen dünýäe inmeli. Şeýlemi? Tewratyň bir kanuny bar. Allah Taala ilahy bir düzgüni bar. Şoňa görä bolmaly hemme zat. Şoňa görä bolmasa bar pyrryk, bar biderek. Şerraýlyk, gurreýlik bolýa, başga hiç zat bolanok. Şuň günü ýasama oppozisiýa ulanjak bolan, ulanan aktivistleri ya aktivist boljak bolýanlary şu wagt Türkiýede we beýleki ýerlerde gaty aýlanç ruhy çökgünlügi, ruhy taýdan wyrançylyga duçar bolan pozisiýada şu wagt gynansagan aktivistler şeýle, aktivist boljak bolýanlar
hemmesiniň lapy keç. Hemmesi ruhtan düşdi. Näme üçin? Bular ilki bilen öz lider diýen adamlarynyň ine şu sen sorayan soragyň jogabyny alyp bilmediler. Näçe ýyldan, näçe aýdan bäri alyp bilen oklar. We şoňa meňdeş soragyň jogaplaryny alyp bilen oklar. Şoň üçin hem lapylary keç. Sebäbi olaň lider diýen, olaň opozisiýaň öň başçysy, öňde barjysy, guramaçysy, osy bosy diýilýän adamlar hiç biriniň niýeti halallyk däl. Şoň üçin inni ýurt kaçan düzeler? Ýurt Tewgatyň kanunlaryna görä, Allah janyň ilahy düzgünine görä edil bolmalysy ýaly hereket edilenne şonu düzeler. Aň düşünje ösdürilip jemgyýetiň köpçüligiň bolmasa iň azyndan halkyň köpçüligiň öňüni çekäjek öňde barjylaň aktivistleň özüni akjam kämilleşdirmegi, türgünleşdirmegi. Sportsmen ma dogry dämi? Sportsmenler olimpiada gatnaşmak üçin aýratyn taýýarlyk görýärler. Şoň üçin ýurdu düzeltmek üçin sen sportsmen bolsaň edil olimpiada çykjak ýaly aýratyn türgünleşik taýýarlyk görmeli. Aktivist boljak bolýanlar halkyň köpçüligiň öňüni çekip köpçüligi täsirli bir iş etjek bolýanlar ýa-da taryhyň uğrunyň akymynyň ütgödülmegine rol oýnajak bolýanlar özüni arassalap ahlak taýdan, bilim, aň düşünje taýdan kämilleşdirip berkitmese hiç zat bolmaz. Perhat hiç zat bolmaz. Şunu bilip koýaýyn, hiç zat bolmaz. Bu ortada özüni aktivist ýok, boş bary. Derek ýok hiç birine. Boljak bolsa şu wada sende bir zat bolardy. Absurdlyk bilen hiç zat edip bolamaz. Tewgatyň kanunyna, Allahyň kanunyna garşy gelip hiç zat edip bolamaz. Batyr Jomortow soraýa Özbegistanyňky dogunlarymyzdan Madara Şerif Termide ýakyn ýa-da Termide ýakyn. Türkmen döwleti döwletaga siziň pikiriňize görä wagty gelse ýurtda demokratiýa bolarmy ýa bolmazmy? Wagty gelende oglan howluga tuğdana diýä wagtynda bişer diýä. Eger watanyny söýýän her bir watandaş boynunyň borjy hökümini özüni gowy ýetişdirse ilki bilen, özüni gowy kämilleşdirse, öz uğruny, hünär boýunça, aň düşünje boýunça şo wagty gelse diýäňe, şo wagty çaltlaşdyrýar. Soňra şol häýatlygyň gelende de şol ýeňişi has bir we ykjam ýagdaýa getirýär. Şol. Her bir watandaşyň özüni kämilleşdirmegine bagly. Demokratiýa bolarmy? Demokratiýa bolmak üçin köp etaplary geçmeli. İlki wada edil arzu edilýän bir demokratiýa bolmany biler. Sebäbi hemme zat pula bagly. Türkmen döwleti. Häzir pul kimde? Rejimde we rejimiň tarapdarlaryna. Şoň üçin pullular saparyklanmaýaly. Ya rejim bilen bile alalaşyp häkimeti paýlaşjak bolarlar ýa-da häkimetiň arkasynda şol ruwatyň özünde de
Häkimetin arkasynda häkimeti öz ellerine aljak bolup, pullar, pul bilen köp zat çözülýär, şeýtjek bolup saýnanşarlar. Şoň üçin bir wada bir demokratiýa, arzu edilen demokratiýa bir wada gelmez. Ýöne aktivistler öz aralaryna bileleşip, ykjam durup, gowy taýýarlykly bolsalar, birlikde guramaçykly hereket etseler, dünýä görelli boljak demokratiýa döredip bolýar. İlle bolmayan demokratiýany döredip bolýar. Adalatly bir häkimeti döredip bolýar. Şamar käbä döwlet şatlyga ananma ol inni güjükläp ber. Olar ýaly 200 adamlary wagty gelse göreriz. Men ananmak ýöne meclise bir karar alındy. Kanala çıkaralım. Öwrenelýän şoň dogly niyetini, özüni alyp barşyny, elinden näme gelýänini görürlidiler, görkezsinlidiler. Halkam şonu görsünlidiler, halkam gördü. Vesselam. Bundan soň şatlyk we şatlyk ýalylar bilen hiç işimiz ýok. Ferhat Aklim döwletaga ýurdun ýagdaýy gaty erwet. Erwet diýmek kompliment. Şu wagt Türkmenistanyň ýagdaýa erwet diýmek kompliment. Güzgüni. Katastrofa. Şuň ýoly ýokmy düzeltmek barada. Halk çydanok, korkudan tezin çykaryp bilenok, soňky sözi haçan aýdylar. Sag bolun. Halk diýilýän zat Ferhat. Halk diýilýän zat suw howdan ýaly bolýar. Bilýän? Bir derýa ýaly bolýar. Köpürek suw gelip basyş ýokarlananda iliň güýji, silin güýji diýilýär şol. Sil ýagdaýyna gelende hiç adam durdup bilmeýän halky ýöne häki aýdyşmamaýan bir çagadyk çaga çekordyň öňünden taýýarlanýan, arasalanýan şeýlermi? Iýjeňe, işjeňe, nerwiňe, hemme zadyňa seredýän. Ondan soň çagaň taýýarlygyna başlaýan. Ondan soň ýany ýollaşyň agraýak döwründe oňam ruhy ýagdaýyna seredýän, aýaýan sebäbi hemme zat täsir edýän boljak çaga. Onuň çaga bolanyna hemme zat tebii bolmaly, oňa seredýän. Ondan soňky ýagdaýlar diýende şunu diýjek bolýanlar. Tewatyň kanunyna görä, Allah Taalaň ilahy düzgünligine görä geçilmeli etaplar bar. Şol etaplar geçilmän bolanok. Merduan söýüdüň tama şeýlermi? Üçe çykjak bolýan tamyň üçegini. Merduanna da 20 sany basgançak bar. Bolmalysy 20 sany. Ýöne sen birinji basgançagy goýýan, 20-nji basgançaga moýýan, ortadakylaram aýyrýan. Birinji basgançakdan 20-nji basgançaga nädip çykjak? Bu Hytaýyň kinolaryna kel uçan olaýmadan, ol her kimem uçup bilmejegine görä demek garaşmaly, wagty gelmeli. Ýöne garaşmaly ilende gol gowşuryp oturmaly. Her kim özüni kämilleşdirmeli. Şoň üçin Arslan Muratov. Hiç kim hiç zat diýenok, söýünýänlere, şoň üçin söýünýänler ýok. Arslanjan, jemgyýetiň kada kanuny. Tutuş dünýädäki bolsun ýa bir halkyň öz arasyndaky bir umumyň adamzat jemgyýetine bir hemmelere degişli bir edep ikram kanasy bar. Hemme ýerde kadasy bar. Bir kada ýöre
edep ikram bir kada ýöreýär. Şu o kada dün bugün 5-6 ýyl mundan öň oýlanyp tapylmady. Müňlerçe ýyl adamzat dogup dörenden bäri. Biz näme üçin eňin maşgaýa uýat ýerlerimizi ýapýar? Ana şolum esasy şol düşünjäň kökü şo taýdan gelýär. Onuň diňe bir uýat ýerini ýapmak bilen bitenok iş. Inha şu iki barmak diliňem uýat ýerini ýapmany öwrenmeli. Köp adam şoň uýat ýerini ýapmany ýa öwrenenok ýa öwrenen gelenok ýa-da söwünç bilen özüni artykmaç, üstün, güýçli, täsirli, daýaw edermen, gahrman görkezek bolýar. Şol söwünjüň ýüzüni ýuwarýaly hiç bir tarapy ýok. Şonu bilseňiz bolýar. Muhammed Ibrahim Mazar Şerifden tapmadalar diye şolya çağazyk diye çağazyk tapmadalar yitirem diye şu gözgöýni owan sanaky türkmenden ýagdaý gaty gözgöýni. Men şu tema bilen balanşykly bir näçe gedek köp ýyllap dünýä türkmenleri gepleşigini bilelikde taýarlan. Owan sanaky türkmenden içindäki öňde barjylary, görnükli wekilleri, intelligentleriň wekilleri bilen bir tegele sol özara pikir alyşyp gepleşigini geçirjek bolup 2 hepde, 3 hepde köp jarjaşdym. Erken ses kanalynda gördüm baktım bulary bir ýerik jemläp bolanyp. Inni ýöneköy halky däl, şol halkyň öňüne çekken öňde barjylary bir Abdulrauf meselesinde özara söhbetleşikdi. Jemläp bolmaýan bolsa, bunu Abdulrauf meselesini kozganyň bir peýdasy ýok diýip men şol gurruňy şo taýda goýdum. Şolaňam käberini de aýtdym şunu. Şundan soň men şu mesele bilen balanşykly hiç zat etmejegimi aýtdym. Men şu mesele goşulyp, şu mesele bilen balanşykly bir zat etmegim üçin öňürti özüňizi düzeltmeli bolarsyňyz diýdim. Özüňizi düzeltmeseňiz hiç kim daşardan, o taýdan, bu taýdan hiç kim getirip hiç zat edip berenok. Tarihte bütün halklar, milletler özü görüşüp alýar. Hiç bir millete Portugallylar, İspanlar, Fransuzlar, İnglisler yeni biri bir zat getirip sowgat eden o. Her millet, her kim özü kazanmaly. Eşiretli geleceğini. Abdurrauf'u gasırıp Türkmenlerin sussunu basıp Türkmenler güýçli bolmasyn, aňyzy bir bolmasyn diýip edilýän siýasat şol. Türkmenin sussunu basmak üçin. Abdulrauf'dan soňky ediljek işe men size aýdaýyn. Türkmenistan bilen serhet ýakada hemme türkmen ýaşaýş ýerleri bar. Ýaşaýan ýerleriňizi eliňizden alyp urarlar, aljak bolup urarlar, synanşarlar. Hatda bir näçe synanşygyny men gördüm. Kerim Harus bir näçe gedek video goýdy. Şol yerler bilen balanşykly, yer dawalary bilen balanşykly. Inha başlady. Siriýadaky, Irakdaky Daesh döwleti İslam döwleti terrorçylaryny, söwüşçilerini nirak getirdiler. O wansana getirip onu da Türkmenistan bilen aradaky serhede Türkmenlerin ýaşaýan ýerlerine getirip koydular. Ulu oyunlar, ulu planlar var ýerde. Abdulrauf meselesem şol plandan gijicik bir buğday dänesi ýaly bölejek uşam. Şonu bilip, şoňa görä hereket ediň diýdim men. Şoňa görä hereket edilende
menem gerekli gollug berjek. Ýöne heregedegine üýşüp, palaw ýyp, namaz okap, tögür galdyranyň bilen Abdulrauf meselesi çözülen ok. Türkmeniň hiç bir meselesi çözülen ok. Üýşüp palaw ýemek bilen, üýşüp namaz okamak bilen, üýşüp tögür galdyrmak bilen ne Abdulrauf meselesi çözülýär, ne Uwansanaky Türkmeniň eşiretli geljek meselesi, hak, hukuk, adalat meselesi çözülýär. Çözülen ok. Şoň üçin taktikaňyzy üýtgetmeli. Üýtgetmeseňiz yok gorp gidýäňiz. Adalat peşinde. Soragymy düşünüp bilmedim öýdän. Şopanam bolsa, mollumam bolsa, watansöýerlik bir düşünje dämi? Gaty dogry. Bu urda näme edilmeli? Watansöýerlik, watan näme üçin gerek? Watan nimek öý diýmek. Watan nimek egneşik diýmek. Watan nimek iýmit diýmek. Watan nimek gün nimek, ışık ýagtylyk diýmek. Watan nimek ruhun we bedeniň iýmiti ýaşamy üçin gerek bolan amatly şertleri diýmek. Eger ruhy we fizik taýdan amatly ýaşaýyş şertlerini dowam etmeni isleýän bolsaň, şonu aýamaly, goramaly we şoň uğruna zähmet çekmeli. Şoň uğruna alad etmeli. Inha şoňa bir söz bilen ady watansöýerlik. Öz köküň nirde bolsa, şo köküň duran ýerine gowsar etmeli. Suwuny, howasyny, gününi, zähmetini şoň kem etmeliler. Watansöýerlik şol. Watansöýerlik halallyk bilen, zähmetseýerlik bilen bolýar. Söwünmeklik bilen bolanok. Şol nijek bolýar? Şuň gepleşiň düýp mazuny watansöýerlik söwünmek bilen, hapaçylyk bilen, haramçylyk bilen bolanok. Halallyk bilen bolýar. Zähmetseýerlik bilen bolýar. Bir adam meselen göreşmän biler, protesta çykman biler, daýhan ýöne öz kärenini ýerini gow edip suwaryp şo taýdan gow hasyl alýan bolsa, ana şolum watansöýerligiň bir görnüşi. Ol alýan hasylyny diňe öz üçin ulananyna beýleki watandaşlara da berýär. Özüm girdiýi gadan, ýani şondan şoň zähmeti bilen alınan hasyrlan başga watandaşlardan peýdalanýar. Diýmek peýda getirýär. Watansöýerlik diýmek peýdaly bolmak. Birinji özüňe, ikinji tögereňe, halkyňa, üçünçi tutuş adamlarda peýdaly bolmak diýmek. Watansöýerlik. Arsan Muradov. Yurt kaçan adamlar yurduna eýe çyksa şonda düzeler. Görüňsiz. Ömrüň uzak bolsun. Men pikirimçe, gorkup ýörseň hiç adam bolmaz. Gaty dogry, gorkup ýörseň alyp giderler eliňden, soň ýurduňa malmaz, hiç adyňa malmaz. Türkmen döwleti näme üçin watansöýer adamlary ýokary wezipeler köp işletmeýärler. Sebäbi bagyşlan ýakamam kurup nemetmen düzeltmen. Watansöýer adamlary işletmeýärler diýende bizdäki nemen mysal alýan mümkin bolmasa Ýewropada köp döwlet işindäki adamlar hakykatynam watansöýer adamlar. Ine iň köp hökümetde galan golaýda wezipesini tapşyrýar. Angela Merkel, Germaniýanyň kansleri, premier ministri, Zena we şoň töweregindekiler. Ýurt nähili ýagdaýda?
dünyadaki iň güýçli döwletleriň biri. Şonça çekilen jebir jep adam uruşdan şundan mundan soň henidem. Näme üçin? Diýmek, watansöýerler var. Ýurdu dolanýarýanyň esasalary watansöýerler şoň üçin. Bizde näme üçin watansöýerlere wezipe berilen ok diýen. Şeýlemi? O diktatorlyk. Garşy zatynda näme üçin nemesin? Wezipe berdi. Duşmanna näme üçin? Gowser etsin, ýagşylyk etsin. Öz duşmanyny. Boljak zatmy? Ýene birden köpelip gitdi. Tesirler gyda gaýtyp geldim. Farid Wahapov şatlyk ekrana çykmasa, oňa başga iş ýok Türkmenistanda da. Bolup biler. Şamar Käbe, salam, hoş geldin. Döwlet şol şatlyk şagalyň nireligi şol barada aýda halk bilsin. Nireligi barada diýen. Öz aýdyp da gepleşikde nireligini. Ýedi arkasyna ýadyna aýtdy, ýad etdi. Meňe ýadymda däl dogry emasam, bagyşla. Ýadymda saklamaga degijek bir maglumat dälip şonu ýadymda saklamadym. Türkmen döwleti ýurt gaçanda her bir adam özüni özgörtse, öz pikir düşünjesini giňelse, şonu ýurdumyz düzeler. Görüňsiz. Ensiklopediýa girdimeli şunu. Taza ömrüňiz okgurun Türkmen döwleti. Ferhat Iklimov Aýdöwletaga ondan ama halk gulagyny aýyrman diňleýärler. Şol diýen adamlaryny olardanam peýda ýok, şonu da diňleýär. Her aýdaýyn halk düşünenok hälem biri barıp düzeldip berer diýip halkdan başga hiç kim düzeltmeýär. Halkdan başga hiç kim düzeltmeýär. Gaty dogry bir häzirki ýagdaý näme? Çykgynsyzlyk, çäresizlik. Çäresizlik şular ýalyk erbetdi. Adamlary interneti ulanýan, interneti aktiw ulanýanlary bu çäresizlige iterýän ýagdaý şowsuzlyk, bilimsizlik, tejribesizlik. Bulary köçe döktüler. Protest edin diýip. Bular nähili protest edilýänini bilen ok. Protestin nämeligini bilen ok. Protestde näme etmeli, nämäni protest etmeli. Bu haramlardan, haramzadalardan nämäni talap etmeli. Bulary bilen ok. Biz näçe gerek aýtdyk. Adam hukuklary barada soraglaryňyz bolsa, iýeriň. Adam hukuklary meseleleri bilen baglanşykly size gyzylan gymmatly wagtyndan aýryp Viyana'da yerleşen Türkmen İnisiyativası adlı Adam Hukuklar Gurumasynyň ýol başçysy Farid Tokpatullyna gurrun bersin diýdik. Iň soňunda şonça nemeden soň, bildirişden soň sag bolsun Juma Sapar we Juma Sapar bilen baglanşykly şo töweregindäki tanış biliş bir topar aktivistlerinden haýyş geldi. Şol ýalyky Farid Tokpatullyna bilen ýene bir gepleşik etdiňiz diýip bir toparam soraglary berdiler. Şolaň soraglary esasynda netip bolsa Farid Tokpatullyna bilen ondan soň aktivistler näme etmeli? Şo arada gurrun eders. Halk düzeltmese hiç kim düzeltmeye gurrunsyz. Ondan bu diktatorluklar bizim vatandaşlarymyzy köp zatdan mahrum eden soň adamlar käbir şu internetdekiler özüne neme gözleýär, terapiýa gözleýär, bilýän. Şoň üçin şol boş gürläp oturan, ýalan gürläp oturanlara, zatlara seredýäniň sebäpleri şol.
travma var. Şol özündäki travmany ayırjak bolýarmy? Bilemok. Düşünüp bilemok men şonuň ýaly. Kakış. Agam nähili karar çykdy, bilmeýänler üçin bir gezek aýdyp geçäýin, agam kyn görmeseň, näme arada karar çykdy? Şatlyk bilen näme täzelik bolýan? Bilemdok, aýdyp geçäýäňiz bilmeýänler üçin. Şatlyk bir video goýupdyr, onu maňa ýeberdiler. Özüm ýeberipdir. Şolar bir video goýupdyr, şol menden gorkýarlar, watan dönükleri, awa men bilen efire gelip bilen oklar. No maňa daýdýa, şoň kanalyna diýemen suwut etjekdim diýe, dakada etjekdim. Türkmenistandaky hemme zatlaryň gülaly güllükdigini gidip bazardan ondan mundan sorap da edip gawat gelen adamlary görkezip diýe, şeýdip suwut etjekdim diýe, gorkup diýe men bilen nämäni kesdi diýe. Diýe. Şoň üçin şoňa men düşündürüş berýän. Onuň videoda da aýagarlygyny söýünýär. Men äter edilmedim. Soňa aýtdym, men bilen baglaşyk ýerleri eger mümkin bolsa kesip maňa urasaňyz, men diýdim şoňa ura diýdim, jogap bereýin. Iň soňunda şeýtdik. Bolmasa diňlär ýalar aýagarlygyny söýünýär. Watan söýýär adam hiç wagt söýünmeýär. Özüni söýýän adam söýünmeýär. Adam bolan adam söýünmeýär. Söýünji ulanýan söýünçi ýaly bolýar, söýünjiň özü ýaly bolýar. Şamar käme. Bu ýyl türkmenine buğday 20% çörek kıt bolar. Görüňsiz? Diktatorlygyň bolan ýerine näme? Onça göz ýaşy, onça nähek dökülen gan, onça nähek tutsup edilen adamlar. Bereket bolarmy? Şamar käme. O bojaluk polny batdy. Görüňsiz? Öňem batan ýagdaýda inne adam erwet boldy. O bojalugyny ösdürmäge hiç ýeli mümkinçilik berenoklar näme üçin bersinler? Näme üçin bersin? Östürse adamlar bir açık pul galan başlasa, jüýse pul görse, biri bolmasa biri gowy bilim almaga hakykata ymtylýar. 10 adamdan biri, 100 adamdan biri, 1000 adamdan biri dogry çeşmeni tapyp dogry maglumat alsa, iş gaýdýar diktatorlyk. Şoň üçin diktatorlyk bilgeşeýin edýär şonu. Ýöne öz gabranam galyp atýar. Türkmen döwleti şol söýünüp gürleýän wezipeli adamlar wagty gelende işinden aýrylandan soň halkyň arasynda awray galmaýar. Toý märekede çağırmaýarlar onuň ýaly adamlary. Görüňsiz? Mehmet Kurban, sen näme diýäň nimdi? Gowru gepden peýda ýok. Şeýlemi? Gowru gepde şolar şeýlemi? Mehmet Kurban. Ya. Hansaýyn onu öl gepi aýtsana, ýaz sen öl gep. Öl gepi ýazsana sen. Hakykat gerek. Salam. O Karolio, Skorpion, artilleriya nigel vurdu ağır artilleriya. Salam. Karolio, salam vatandaşlar, salam. Skorpion, salam. Türkmenistanyň içindäki halkyň pikiri. Diňe nan, un, ýağ düşünjesini östürsin diýip alada eden ýoklar.
Gaty dogry Skorpion. Sen aýdýanyň gaty dogry. Häzir her kime iki halta un berseler, Serdar tagta çykýaýyn mundan soň Serdar her kime iki halta un berjekmişin. 5 litrem ýa, şolar ýaly bir zat diýseler. Köpüsi hemmesi däl ýöne. Şonu nemeçekler bar. Edil Türkiýedäki Türkiýede ýurdunyň geljeğini, makaronu şoňa da satanlar bar. Tankın tankın. Gulşytylyna diýe, maýkasyny orap, sokup diýe, tankı işletmedi diýe. Şey dip erte gugurun berýär, o gyllygyny tarpdyr oturulur şoň ýanyna, şoň diýen zadyna ananyp. O tankın gulşytylyna ola maýka kendi, sen özüň sokaýaňda da bar. O tankda näçe at güç bar? Sen zynk goýberýär. Şolar ýaly nadanlyk, şolar ýaly da, ýanyny da. Arslan Muradow şol şatlygy näçe halk diňleýär. Diňleýänler ba. Her zadyň öz müşterisi bar. Skorpion daşary ýurtdaky halkyň 30%-ine watan gerek däl. Skorpion onu 30% diýsen ni 60% diýerler. 60 Türkmenistanyň ilatynyň 60%-i iňa ýurduň daşynda diýilýär. 30% diýsen, şoňa ýarsyna da watan gerek gelýsen, gaty täsin bolýar. Muny düşündiriljekmi? Näme üçin şeýle diýdim? Samarkanda diktaturany ýykman, diktaturany ýykman, aladatyny haçan başlanlar. Nädip halkyň başyny jemläp bolar. Samarkanda aň düşünjäni ösürmeli. Gawat gelen adamyň duzugyny, arlygyny düşýük watandaşlar bolmaly. Diktatura ýykmaga göreşe başlanmaly. Diktatura ýykjak bolsaň, özüň arasalap başlamaly birinji bilen. Tewgatyň kanunyny, Allahjanyň ilahy düzgünlerini özüňi sadlaşykly ýagdaýa getirmeli. Ähli absurdlyklary aýyrmaly. Edýän zadyň absurdlyk bolsa, diktaturany ýykyp bilmeýän, hiç adam bilmeýän. Ýantron ot bolsaň diňe öz duran ýeriňe ýakyp bilýär. Töwereňe ýakyp bilmeýän. Absurd bolmaly. Halkyň özü jemlenir. Sehatlygyň gelenne, geçilmeli etaplar geçilenne şu wagt arassalanyp gidip otur. Diktatorlyk bilen görüşçüliň, aktivistliň, hakyky görüşçüliň arasynda minaly meýdança ýaly inha özüne opozisiýa taraýanlar, aktivist taraýanlar bardy. Ala wagyrdy bolup gümp bolla yok näme bol, eýle bolla, beýle bol. Näme boldy? Bar maskara bol, özüniň kimdigini görkezdi. Arassalanyp gidip otur. Meýdan arassalansyn meýdança, görüş meýdançasy. Ondan görürsiňiz göregliň oýuny Samarkanda. Birazjyk sabır. Farid Wahabow bizim halkymyzda alam bilim pes derejede geçen efirimizde de aýtdyk. Hökümet edil bir maşgalada ina ataýaly. Ina ataň borjy nähili bolsa maşgalada hökümetiň borjy öz halkyny aňly bilim, ösen aň düşünjeli, aňly bilimli etmek. Hökümetiň borjy. Hökümet öz borjyny ýerine ýetirmese halkyň bilim derejesi pes bolýar.
diktatorlyk hökümeti günäkär şoňa. Hökümetleri günäkär. Bara birem däl. Arslan Muradov, olam bilim pes bolsa galdyryp bolanokmy ýok? Bolanok. Tebigatın kanuny bar. Allah'ın ilahı düzgünü bar. Şoň tersine gidip bolanok. Onda arslan teň aýdýanyň şu bolýar. Men agyzyma gelende söýgen ýöne men watan söýür. Men watan söýür. Ýöne men agyzyma gelende söýgen. Men her hili haramçylyk edýän ýöne men watan söýür. Hawa. Meni geňmermäň men watan söýür, maňa deňme. Şolar ýalak. Men ogurlyk edýän, taýlançylyk edýän, allaýan, adam satýan ýöne men watan söýür. Diýmek ýaly bir zat bolýar. Alam bilim pes bolup diktatorlyk meselesini çözüp bolanokmy diýilşi. Batyr, salam aleykum Döwlet baýan. Salam Batyrjan, senem hoş geldiň tugulamy. Meneme giç boldym, sizem giç geldiňiz. Karolio, Skorpion, sizem giç geldiňiz. Bir perhat başlady. Soňundan ýoş geldiňiz, agyr toplar. Artilleriýa. Okuwçylary, studentleri, işgärleri näme üçin çağırýarlar. Şolaň boş wagty bolsa öz haklaryny talap eder. Alamalar diýip gurnalanmaýlar. Gaty dogry, ömrüň uzak bolsun. Gaty dogry. Psikologiki oyun, gaty dogry. Inni şular ýalakada düşünip, şular ýaly mikirlik oyun edýän diktatorlaryň garşysyna sowgatsızlyk bilen, absurdlyk bilen, nadanlyk bilen görüş bolarmy? Ýeňip bolarmy? Şu mekirleri. Hawa olaryny aljany alyp baýajany baýyp, baýap inni olar ýalňyş ýa absurd bir topardatlar edýär. Ýöne şonda da rejimni gorap oturan bolsa diýmek kellesi işleýär. Bara aýdarlar şolar gutoran eken. Ýöne sen özüňe jogap berýän. Sen özüňi bir arasta edep terbiyeli etmeli. Ya gerekkämi? Türkmen döwleti. Alam bilime sürjek bolsak, ilkinji bolup halka azatlyk bermeli. Azatlyk gören adamyň pikir düşünçesi azat bolýar. Türkmen döwleti. Türkmenistana barlygyna ediljek zat. Ýöne häzir daşardaky türkmenler hökümini, Türkmenistanlylar hökümini biz şu diýen zadyň etmeli. Daşarda erkinlik hemme şeşmelere diýen ýaly eliterlik bar. Şu pursatdan peýdalanyp her kim özüni kämilleşdirmeli. Her kim özüni kämilleşdirmäge başlanmagy hemme soruň jogaby öz-özünden orta çyky. Näme edilmeligi öz-özünden bolýar. Öz-özünden bolup gidýär. Hemme Tebigatyň kanunyna görä. Bire SSR'den başladı. Yine ara köp neme girdi. Yolaman awan. SSR wagtynda Türkmenistanyň bilimi Kazakstanyň 10, Kalpakystanyň 20 metre beýik boldy. Häzir nägili aýdyp biljekler. Häzir hiç adam ýok diýen boljak. Çäreler ama başka hiç tatdy. Onu da şu okuwlady gutarjak bolsaňam molumlara sowgat etmeli, onu etmeli, bunu etmeli. Ay bolýada korrupsiýa turşy bilen. Skorpion ýaşaýan ýerimde köp türkmenleriň pikirini soradym. Bilesim gelenok diýerler. Köpüsi gidip görüp gelsem boldy diýerler. Näme diýin?
instinkt var, instinktin hem iň kütügi, iň ýöneköy görünüşi. Şondan başga hiç zat ösmedik, kämilleşmedik bolsa çare ýok. Skorpion. Hemme kişiň deň edip bolanok, hemme kişiň intelligent edip bolanok, hemme kişiň aktivist edip bolanok, hemme kişiň öňde barjy edip bolanok. Her kimiň bir rolu we wezipesi bar durmuşda. Şoň üçin jemgyýet gatlak. Intelligensiýa boljak diýen halkyň hemme tarapdan ösmegini, durmuşynyň gowlanmagyny goşak diýen üçün gerek, wajyp mesele. Näme etmeli, näme bolup dur? Hakykatdan habardar bolmak we hakykaty dünýäge ýaymak. Osoň diýen adam, sen diýenden iýin, içeýin, karnym doýraýyn, satanyň arasyny gorjalaýyn, vesselam. Şondan netije çykardym, gaty dogry gynandykda. Şeýleler bar. Geleňsizlik bar, o geleňsizlige ma bu işiň içinde. Maňa näme diýenler ama türkmen öwleti. Mene goşulmaýan Skorpionyň ýalan sözüne diýär, taşary takylan hemmesinden hem watan gerek, eger ýurdumyzda iş ýerleri köpelip hususy telekeçilige ýol berilse, hiç galmaz, hiç kim da ýurduň taşyna diýär. Onuň hem dogry, ýöne onuň wagty gelmeli, onuň üçin hem geçilmeli septitler, etaplar bar. Arfan Muradov diktaturany ýykmanyň mysallary käne? Ermenistan, Kırgızistan. 1917-nji ýylda paşany agdardylar. Paşany näde agdardylar, kimler agdardy? Şoňam nemesini gowja barla ýzyny. Ýzyn gow barlaşy. Kubada Fidel Castro. Başga nähil mysal gerek. Inni Arslan Türkmenistanyň mysaly, Türkmenistanyň ýagdaýy adaty ýagdaý däl. Şoň üçin adaty bir ýagdaý ýaly görüp şoňa görä nemetjek bolsaň kyn bolar. Meselem güýçli bir hirurg gerek, hirurgiski operasiýa edilmeli bir hastalyk bilen. Tümög bar, bir dälle, dogry dämi? Onuň şol hirurgiski operasiýadan soňam bu toporon terapiýalary, osy, busy, bu toporlady gerek. Ondan soň şonu dikeltmek üçin. Häzir Türkmenistanyňky ýagdaý edil şol ikinji mysallaky gaty agyr hassa diňe bir operasiýa bilen hem çöziljek mesele däl. Iň kyn hirurgisk operasiýa bilen hem düzeljek mesele däl. Diktaturanyň ýykman ýollary sövmeklik bilen, hapalyk bilen, absurdlyk bilen bolanok. Özüni kämilleşdirmeýän adamlaň edip biljek işi däl. Halka eşiretli durmuş getirmek ýa-da halkyň ykbalyny gowlandyrmak. Öz ykbalyny gowlandyryp bilmeýänler nädip halkyň ykbalyny gowlandyrsyn? O attaş geldiňmi? Salam Döwlet Jumakuliýew. Salam. Şamarkäwe döwletsiz diýäňiz aň düşünje ösdürmeliýär. Biziň ýaşlarymyza başga düşünjeler berilýär. Ýaşlardan tama etmek gerekdir. Ýok, beýdiň ýalňyşarsyň. Gaty köp ýaşlarymyzdan gaty köp wekilleri bilen hatlaşýan, habarlaşýan, ýazyşýan, görüşýän tügeleme. Şunça ine sen aýdyşyň ýaly gaty dogry aýdýan. Şo
halkyň aň düşünjesi ösmedi ýaly, ýaşlaňam aň düşünjesi ösmedi ýaly. Gaty köp erbet siýasat alyp barylýar. Ýöne şoňa garamazdan biziň ýaşlamyň arasynda hakykatdanam diýsen zehinli, güýçlü we edermenler bar. Elinden iş gelýän ukuplar bar. Wagt gelende oraram sahnada görersiňiz netip bolsa. Şoň üçin ol sen diýen ýaşlaň, ol ýaşlar däl. İşten gelip oturşumla wah. Yaman gynanýan siziň ýagdaýlaryňyza batyr. Özüň ýaly ýene bir näçe gerçek goçytları tanayan. Ite gowhur daksan diye. Itam ağlar diye. Gowhuram. Siziň ýaly eginleşler. Watanseverler. Hakika aktivistler. Aktivistlik hereketleriniň esas sütünleri siz. Ýöne siz ýalylar gynansaň daşary ýurtlarda gadary bilinmeýän ite dakylan gowhur ýaly. Gaty agyr şertlerde, gözgöýün şertlerde işleýäňiz, zähmet çekýäňiz. Gynanýan dogry emas. Allah kuwat bersin, Allah sabır bersin. Käşke men elimden bir zat gelse yaman gynanýan. Aty geç wagta sen işleýäňiz, agyr işleýäňiz bilýän Türkiýedäkiler ýagdaýlaryny. Türkiýeden belki ýerlerdäki ýagdaýlaram öňürlük güllen ýöne. Men özüm Türkiýede bolup ýaşap görüp gaýdan soň Türkiýedäkiler ýagdaýyny goýulýar. Ahmet Mahmud. Olaryň eline ýara waka, halk nädip olara garşy çykyp biler. Halky soňky derejede gorkuzdylar adi. Ahmet Mahmud. Aýdyşym ýaly. Köçe çykmak bilen, protestde çykaýyn diýmek bilen, çykmak bilen mesele çözülenok. Hemme zadyň bir taýýarlygy bar. Siz hiç hili sport bilen ömrüni meşgul olmadyk adamy olimpiadaýy berip bilmeýän. Häzirki ýagdaýym şol. Şoň üçin öňünden gowukjam taýýarlyk görmeli. Taýýarlyksyz bolanok bol işler. Ol Marw Gökçeli ýaşulyny boks çempionatyna iýerdiler diýär. Ýatan ýere torun Nurişka. Olar ýalyky bolanok durmuşdy. Ýagdaýlar. Häzir ýene burdan köpelli. Çağlar gowma. Gow da şükür hemmet gow özüm gow. Gaty ıssa şu wagt Germaniýada assalar başlady helege diýe. Çağlaram özümden. Tawul boynumyzyň borjy bizi halk okutdy. Halk şu derejeye ýetirdi, hakykatdan halk gollady. Türkiýe döwletleri radio guramasyna aýdy derli ýagdaýda maglumat berip durdular. Diňe bir Türkmenistandaky türkmenler däl, dünýäniň durly ýerindäki türkmenler. Şolaň berýän maglumatlary, şolar bilen gatnaşyp şeýdip özümizi kämilleşdirdik. Şolaň kömegi bilen biz dünýä türkmenleriniň bilelikde çeken zähmetiniň eseri biz. Şolaň çeken zähmetiniň hasyly biz. Netijesi. Şoň üçin indi gaýtargasam edil şol aýdyşyň ýaly elimizden gelen näme bolsa mukaddes watanymyz, halkymyz üçin gaýgyrmaýas. Batyrjan taw. Samarkäwe öz bähwidine kowum gardaşy şu arada alada edýän haramda ýurdun aladasyny ýadyndan çykarýar. Yurt gerek gelaňy, näme üçin onuň aladasy?
Batyr SSR döwründäki adamlar türmede çüýretde diktatorlar. Gorkýa sebebi. Gorkun soň şeýdi. Arslan Muradow statistikasy barmy diýe. Statistika garlymy. Ştaýda kimiň maşgalatyna SSR'de türmede ýatdylar diýe. Bar. Batyr näme etmeli diýenler bir çukura tökürmeli. Seredin. Batyr näme etmeli diýenler birda da etmeli etmesek bolanok diýenleri ýeken gara sanyny aldyrmak üçin şu özüni ýasama oppozisiýa özüni oppozisiýa diýdirjek bolan aslynda ýasama oppozisiýalar aktivist toparlarynyň hemmesiniň alan buýrugy inha näme etmeli diýenleri ýeken sanyp almak, ýazyp almakdy. Şolary aňryk satmakdy. We şondan başardylar. Köpsiniň başardylar. Köpsiniň ady gitdi. Eýem aňyrda berilmeli jezalaryna şendem şolaryň keskitlerini. Rozoway aýtdy. Soň bahakam tasdiklady. Aktiv ýagdaýda 30 sany adamma, aktiv 24 sagat aktiv 30 sany adamma aktivistlerin arasynda adam satýa 24 sagat. Giýje güni. Başga näme gerek? Az däl. Bu diňe Türkiýedekiler ha. Başga beýleki ýurtlardakylarla balanşykly maglumat ýok, anyk ýöne. Anyk maglumat Türkiýedekilerle balanşykly. Ödem aktivistlerden 10 sany. 30 sany. Başla. Şamarkama ýurt diňe paraxorluga ýatdy. Ýokurda tanışyň bolsa, senki ýol bolmasa senden adam däl trýapka. Gaty dogry. Weýran boldy. Batyr. Adatdan naşar ýagdaý. Awa köpden bäri şeýle bizde adatdan naşar ýagdaý. Karolly. Näme üçin ýurtda bolýan wakalar, jenaýatlar günni telewideniyede görkezlenip. Jenaýatkar öz jenaýatyny görkezermi? Seri katil, seri jenaýatkar diýilýär. Serini ubийство diýe diýilýär. Näme üçin öz jenaýatyny görkezsin? Näme üçin subutnama görkezsin? Goýsun ýzyna subutnama. Bu diktatura halka garşy, aktivistlere garşy da ulanýar, migrantlara garşy da ulanýar, hemme kişiye garşy ulanýar. Diňe psikologik ýagdaýda. Eger diýe halk ayağa alsa onda ýara ulanyp, onu halka mediadan gidler. Halk dogry görnüşde, dogry guramaçylykly, dogry ýagdaýda absurd däl. Guramaçylykly ýagdaýda herekete geçse, ýaragam ulanyp bilmez. Ýöne dogry hereket etmeli. Bizde de gökürler urudu, ýagşy aýjak ýaly. Ýağmur ýagdyr sultanym diýe. Kemem boljak ýagsa. Arslan Muradow döwlet taryhy okudy o institutda. O institutda okudylan taryh ol bir taraply taryh. Karaşsyz däl. Dol obyektiv däl. Türkiýede nähili maglumat berýärler. Rossiýada nähili maglumat berýärler. Okudyk ikisini. Türkiýe bilim sistemasy bilen Russiýa bilim sistemasyny teňişdirip bilýär. Şo taýdan özüň bu netijesi çykarardym. Ýene bir iki tapawutly ýurtdan neme mysal alsam, ýa-da umumman şo haýsy taryhy waka bilen gyzyklanýan bolsaň, şoň bilen baglanyşykly dünýäniň dürli ýurtlaryna çeşmeler näme diýerler, jurnalistler näme diýipdir. Şo zatlar bilen gyzyklansaň, täsin zatlar çykýar. Orsun özüm şol ors paşalygyny kimin eli bilen näme üçin ýykylanny özleri goýup düşünýär.
ortadan parçalaryň neslini tutuş, gaýdyp, şolar döremesin, ýyly bolmasyn diýip kislata bilen owatlap ýok edýärler. Şolaryň DNK-synam kökü bilen ýok edýärler da, gepini tümmek gerek. Şeýle eline jenaýat edilýär. Onam daşary urtularyň eli bilen edýärler. Ortaram şeýit özüni oýnatdy. Karolio. Biziň ýurdumyza daşary urt habar beriş serişdeleri uly bir çäre polaýmasy aňtatlykla göýberýänler. Gaty dogry göýberilende de belli bir nemeden geçerlik göýberilýär. Her daşary urtdyň ýanyna 2 tane adam bolýar. Meňem özüm şol garaşdyryň 5-nji ýylyna gidip dömeýdi. Türkiýedäki neme bilen bile. Delegasiýa bilen bile edil şolar ýaly. Her adamyň ýanyna 2 adam berýärler. Şowa täzir bilen mok näçe berýärler. Aşgabatyň daşyna çykyp bilen mok. Şolaryň programmasy boýunça iýmeli, içmeli, ýatmaly, turmaly boldy. Edil esgerýärler. Bolmasa bolanok. O kontrol altynda tutýarlar da. Şoň üçinem ýurtda diktaturanyň bardygyny nipdir, ýani ýazmandyr. Şaharkäbi döwlet, men 2 diplomum bar. 2003-den bäri gelgit daşary urtda işleýän, hökümede işläp bilemok. Köp arzuwlam halk üçin etjek işlerim başa barmady. Men näme etjegimi bilemok. Halkym gözgöýni diýär. Şamarkäbi. Evet, men sana e-mail ýazaýyn. Habarlaş, maslahatlaşaly. Ine şu habarlaşma üçin mikrofon tonlar. Şu habarlaşma üçin biziň e-mailimiz habarlaşaly. Häzir teňnemäňe geleýin soraň. Samarkäbi, aýdýan 2 diplomum bar diýen. 2003-den bäri diýen gelgit daşary urtda işleýän, hökümede işläp bilemok diýen. Köp arzuwlam halk üçin etjek işlem başa barmady. Näme üçin barmady? Men näme etjegimi bilemok. 2 diplomum bolup, sen 2 diplomum bolup näme etjegini bilmeýän bolsaň, ýöneki watandaşlardan gatam görmeliň onda. Şamarkäbi. Maslahatlaşar. Sen içiňdäki jowherleri, lagly jowherleri biz çıkararız. Kömek ederiz. Habarlaş. The channel video diýär. Türkmenistan geçen ýyl Birleşen Milletler Guramasynyň, Dünýä Saglyk Guramasynyň ýörüýte topary COVID-19 ýok diýdi. Absurd. Olam maskaraçylyk boldy, olam oňmyzna bir topar dawa, bir topar sora. Bular oyun oynananda onu başar bilen o maskara. İlçikanaň işgär öldü. Gaty dogry. COVID-19'dan ölen Türk resmi adam öldü, İlçikanaň işgär öldü. Munam tasdiklamak üçin Türk doktorlary barla geçirdiler diýe. COVID-19'uny %100 subut etdiler diýe gaty dogry. Türkmenistanda COVID-19 görüňsiz oň täze görnüşlerim bar. Diňe bollal. Soňky täze çykan görnüşlerim bar we adamlar gyrlyk gidip otur bu daýlykka. Onunam habarymyz bar. Onunam daşary Taşoğlu vilayatynda 2 doktor COVID'den öldü. 100
100% anyk maglumat. Dünya Sağlyk Guramanynyň topary hany ýok diýipdi. Bu topary ýa Türkmenistandan paraly. Her zat bolup biler. Berim gökden ýol ýasar diýe. Channel video ýa-da işini dogry gözegçilik etmedimi diýe. Mehriban adamlar Dünya Sağlyk Guramanynyň bu topary bilelikde şikayet edeliň. Goý gurama Türkmenistana gelen topary gözegçilik etsin. Şo wagt edilmeli, gyzygyny bilen edilmeli şol. Köp çağırşam edildi şonu edeliň zat diýip ýöne kän var şoňa gyzyklanma bildiren bolmady diýip ben bilýän. Biraz giç adamlarımız oýanýar, giç hakykata düşünýär. Şu özüne opozisiýa aktivist hamala il gün üçin görüşýän ýaly görkezjek bolýan ýöne aslında barp ýatan haramzada bolanlar barada duýduruş beremezde bir ýyl mundan düşünmedi adamlar. Inni köp adam düşünüp dogry hereket edip özüni aldatma. Ýöne bir ýylymyz ýetdi görüşde. Baýmurat Atagelliýew salam. Ýolaman 1984-nji ýyl Moskwa duşanbe otlusyna armiýadan gullukdan otpuska gelýän bir daş oğuzly ýigit maňa karz pul beripdi. Eger şu SMS okasoň habarlaş, sen beren adresiňi ýitirdim. Alan karzymy 40 etse bilen gaýtarjak diýe. Ömrüň uzak bolsun, ýolaman. Ömrüň uzak bolsun. Ömrüň uzak bolsun. Ina şu habarlaşmak üçin biziň e-mail adresimiz Mehriban dogunlar. Habarlaşyň, dertleşiň, bilelikde kellede boliň, bilelikde nämeden dawa açar diýe, nedir şolar ýaly dayançan dawa açar diýe. Ne diýip bolsa, biri-birimizi bizde pikir, bizde ýok pikir düşünje belki sizde wadyr. Hemme kişi kelleler birleşdirjek, köp zat orta çykar diýip umyt edýän. Senem sag bol, şamar käme, ömrüň uzak bolsun. Skorpion tanzym edip başladylar medisina işgärlerini. Tanzymyň peýdasy ýok. Men özüm ştaýda tanaýan adamlarma bir näçe tany tanzym edilenden soň hemmeti keselledi. Hatta 2 tanysy 2 gezek keselledi, gaýtalady, izleýin. Menem oýnatyp teýişip aýtdym. Şo diýdim, sen tanzym edenlerden bar diýdim, nemesle kompensasiýa etse. Bu näme tanzymda soň 2 gezek gaýtalanma mende keselli. Hani tanzymyň näme peýdasy barny gaýtalanmaly. Hemmeti bilen oyun. Ali Taş Giçaşy salam. Giçalyňyz. Ben habarlaşmak üçin salgymyz şu. Şoň üçin Baýmurat Atagelliýew salam. Men diýe gaharym getirýär. Şu diýe aktivistleň diýe käwir çykyşlary esasanam diýe Murat Gurbanow bilen ýa Sakbar Klimpiň çykyşlary gaharym getirýär diýe. Siz diýe şu toparlar barada näme aýdyp bilirsiňiz? Baýmurat, sen soruň jogaby öz ýazan sözleň içinde bar. Bular ady belli agaşek tanalyp tanalmaz çykan ýurt aýagyny ýykan tuğmaýaklar, kezzaplar, ordinarius kezzaplar.
Başka aýdyljak zat ýok. Bugunky onda efirimizi şu ýerde jemläliň. Sizem ýadadyňyz. Aw tesbirlerem durdy. Onda şuňky efir ştaýda jemläliň. Biriň bilen habarlaşmak üçin Karoleo jogap berýär. Baýmurat diýär. Olar aktivistler, watandaş, olar diktatorlygy arzu edýän maşenikler diýär. Gaty dogry. Öz diktatorlaryny gurmagy arzu edýän kezzaplar. Maşeniniň türkmençesi kezzap. Skorpion. Мне прикольно смотреть на Сапари Климова. Он такой сказочник. Настроение меня поднимает. Особенно умное лицо Кемины. Şu diye prikol diye de prikolnu bolýa diye täsin geň bolýa gyzykly men üçin Sapar Klimov diye tomoş etmek diye olýa şeýle bir erteki gurrun berýär diye men diye keypim öterýär diye esasanam diye şolýa şu akyllysaran bolýan diye neme başlatayda Kemine jüjüjük şu Merdan Muhammedow şolar diye gülkünç diye teatrda var ultimatumçylar özüni halat edip bilmeýän halat ediş komiteti güldürdüň aý meni var Skorpion ömrüňiz ok bolsun. Perhadam bir zat diýerdi bu arada. Samarkand döwlet halka agzyrlygy çağırýanyň gowgatjanyň sag bolsun ýöne şu ýygnalan adamlar bilen näme edip biler. Köp zat edip biler. Samarkand adresi berdim. Ýaz. Men ilki bilen edilip görülen işlerim arada sana birazcık maglumat bereyim. Yüreğime su sepiler yani. Ondan soň senem geleýin menem egin bereýin şol işe. Menem eginneş bolaýyn. İlgün bäkitli işe menem öz goşandymyz goşaýyn diýsen hoş geldin hak bilelişine. Hiç gurrun ýok kardeş. Baş üstüne. İl bilen gelen toyda bayram. Bir damja. Hakyky bir damja, müň damjadanam täsirli. Şoň üçin hoş geldin aramda. Köp iş edip bolar. Häzir şu opozisiýa sumoklan tögeregini maral taýdan çöküntü näme diýilýär? Bir häzir umytsuzlyga düşen aktivistliге umtylýanlar bar. Şolaryň hemmesini toplar. Gowy guramaçyl biziň dowam edip duran guramaçylygymyzyň ýanyndan sizem bilelikde ýörek başlarsyňyz. Ýöne näme bilen? Logika, akyl, dogry taktika, dogry strategiýa bilen. Şonu diýersiň. Samarkand. Batyr garaşat, gurrunsyz netip bolsa. Hemmemiziň ömrümiz uzak bolsun. Hemmemiziň ömrümiz uzak bolsun. Gowy günler göreliň. Toý saçakly gatnaşalyň watanymyzda. Gülüşip, degişip. Şo adam şolary ýaly tesbir ýazýardy. Şolary ýazatlar arat maslahatlaşýardy. Umytsuzlyk. Näme etjegimizi bilemzokdy. Aw hiç zat edip bilemok diýdim. Aslında edip bolýar eken. Ina netijesini görüp otursa diýip tirtekläp, çaý içip, hedil edişip, gülüşip, toý saçakly, awtyklaň, çoğuluklaň, ýugluklaň her hil toýlaryna gatnaşardylar edip bolsa. Hemmemiz bilelikde. Taryh ýazýanyz,
Siz tesvir ýazanyňyz, siz tesvir ýazanyňyz, taryh ýazýanyňyz. Bu men sözüm däl. Şu kanalda seredýän intelligensiýanyň wekilleriniň sözü. Şoň üçin wajyp temalary göni ýaýlym edip, halkyň gatnaşmagyna etseň has täsirli bolýar diýdiler. Şoň üçin bütün şu göni ýaýlymlary ýazyp alýarlar özleri. Özlerine kopýasyny alýarlar. Sebäbi bu göni ýaýlym halkyň urukdurýan göni ýaýlymy. Döwlet baýhanyň däl. Döwlet baýhan berdi diňe moderator. Galan işi siz alyp çykýanyz. Ömrüňiz uzak bolsun. Sizin kanalyňyz, sizin ýaýlymyňyz, sizin mediýaňyz, sizin geljegiňiz, sizin göreşiňiz, sizin sowabyňyz. Menki däl. Allah ýalkasyn, sowap sizinki. Şamarkaya tawol senemke tawol Skorpion tanjym edip başladylar medisina işgärlerini. Edenlerine näme? İnşallah amin. Allah beýikdir agam, halkyň ýoly, hakyň ýoludur. Orada salam aýdarsyň, goňunlarda görüşürüz. Nesip bolsa wa aleykum assalam. Hökman ýetirin. Orada ýazym jogap bermedi, belki iş köpdi. Görüşe bilmedik. Habarlaşyp hökman hemmeti bilen. Ona şuň kefiri, şu taýda Cemlalyň mehriban doganlar. Eliňize güller bitsin, tesirçiler. Sag bolun. Sağlıkda görüşelim, giýçän giç wagty, şonda da şeýdip, işten argyn, yorgun gelibem. Gepleşigi özüňiz alyp çykdyňyz. Sag bolun, ömrüňiz uzak bolsun. Sag bol karalýo, watandaşlar işleňizde üstünlük giýçäňiz rahat bolun, köp sag bolun diýesenem, köp sag bol. Şuňky temamyz jemlesek, söwünmeklik we watansewerlik. İkisi hiç wagt, hiç gili biri bilen bagdaşmayan, birleşmeyen, bir köprüden geçmeyen, biri birine karşılık, kapma karşılıklı ýagdaýlar. Söwünç ulanylýan bolsa, söwýän, söwünçli gürleýän adamlar özüne peýda edip bilen ok, özüne peýdasy bolmaýanyň halka da peýdasy bolanok, öz söwünç ulanýan zadynam watansewerlik bilen edil şatlyk ýaly agyna geleni diýip, soňra men watansewer, watanyň tarapyna, watanym eýle, watanym beýle. Soňra bizem watan önükleri bolýar oňa görä. Ana bolan bir absurd manipulýasiýa. Ahtam Muradov ýaşy günlerde görüşelim, toýda görüşelim. Watanymyzda toý saçakly gatnaşyp görüşelim. Nesip bolsa. Gyýyk wagtda Allah ýol berdi. Hiç wagt ruhdan düşmenler, hiç wagt ruhdan düşmenler. Öňümizde bir topar milletiň galanan tejribeleri bar. Instagram adresim däl, bu e-mail adresim. Instagram adresim Türkmen Demokrasi diýip giri bilýän, Döwlet Baýhan diýip giri bilýän. Nähilliň taparsyň. Twitterden Türkmenim TV diýip tapabilirsiň Twitterden. Instagramdanam kanalyň hasabyny açsak golaýdy nesip bolsa. Aladalar köprek. Şoň üçin bağışla. Şamarkaya watanym üçin janym urban sag bolun gençler. Bizimkem hiç gürrüň ýok. Amanat watan üçin, halk üçin amanat. Şoň üçin amanat. Arkaýyn alyp çykarsyn edip bolsa hemmämiz bilýär. Şoň üçin ruhdan düşmeler. Provokasiyalara, yalançylara, töhmetçilere, adam satýanlara, adam allayanlara, olan wagdalarynyň, etjek bolýan işleriniň soňunyň
boş çykmagyna, olaň soňunyň patarraka ýazmagyna gaharlanmaň, ruhdan düşmäň. Olaň zatyn, olaň barabir niýetem halka hyzmat etmek däldi, peýdalik etmek däldi. Olaň niýeti päli ýollaşy boldy. Olar hiç zat başaryp bilmediler, başarman bilmediler. Mundan soň hemmämiz bililikde, ina bile şu efir edişimi diýäli, pikir alşymy diýäli. Netip bolsa hemme adam bililikde halallyk bilen, arasalyk bilen tebigatyň kanunlaryna görä, Allah Taalaň ilahy düzgünine görä absurd däl, dogry strategiýa, dogry programma bilen netip bolsa alyp çykar. Ruhdan düşmeler. İçiňizde gysy aýdyşym ýaly. Ýazyň. Giýjeňiz rahat bolsun. Allah kuwat bersin. Zähmet çekkäňiz, giýjeňiz rahat bolsun. Köp sag bolun. Toýuňyza gaýsyn. Hawa Covid'den ölen köp gynansaňam şeýle. Ýatan ýerler ýaty bolsun. Olaram diktatorlygyň bidalary bolurlar. Sag bolun, ýene-ki efir duşluklarymyza çenli köp sag bolun. Eger sizi kyklandyrýan soraglar, temalar zatlar bar bolsa, şo temalarda bililikde ýa göni efir edeliň ýa-da aýratyn özüme çykyş edip bilýän döwletli maslahat görünüşinde nähili isleseňiz habarlaşma üçin adres şu. Habarlaşalyň. Toýda görüşelim. Giýjeňiz rahat bolsun. Köp sag bolun. Toýuňyzda gaýsyn. Siziň gatnaşmaňyzda gowy efir boldy. Höwri köp bolsun, bereketli bolsun. Toýuňyzda gaýsyn. Sag bolun. Kanaly beğenmäni ýadyndan çykaranlar bar bolsa, beğenip goýbersin. Aw, ziýan bolmaz. Sebäbi kagaz ýüzündäki zada seredilýär gün batarda. Şoň üçin abuna sadymyz näçe köprak bolsa, şonça kagaz ýüzündäki zatlara ünsörýänler üçin gowy. Bolmasa da men üçin derýän diýe iki ýakadan bir diýýäni şoňa da seredýärler. Aw, ýadyňyzdan çykarma. Gollama. Onda şoň bilen şoň kefir şu ýerde tamamlaýar. Söwünmeklik we watansöwürlük. İkisiniň arasyndaky ara tapawut. Ine insonla gepleşiň, insonla giýijilikli biri geldi. Döwlet sen adamlaň üstünden gülmekden başga işiň ýok. Çep tarapyndan turup çep tarapyndan turup ina şu edilýän halkyň edýän gurrungyny, halkyň edýän efirini berýän bahasy. Kelle ýok, hiç zat ýok. Şular ýaly adamlar bar ýa Batyr. Nime güldüm bolunda. Baymurat Ategellif inniki partiýaň ady diýe ýaşyl neme sary käde bolurdy. Awa gyzylanma bolmady, tutmady. Innem şol hawa neme. Karolyo, insermagam. Batyrgandy diýe. Makyaly biriniň aşagyna ýatyrmy näme? Günäni menden görýär makka agyr bolsa näme? O kuntam nemesini badarda geçmeýän haradyny hödürläp beren kuntam ol nemeden ol maňa kaktyryp bir zat ýazypdyr zat diýdiler olar. Suraty berdiler. Ol Down House kanalyna goýupdyr. Azada meňde azatyň suratyny çekipdirler, azada meňde ýöne. Men sesimiň fonuny ulanylan surat maňa meňden okdy. Häk şol saparklymyň jüjesi kemine meňde. Edil şoň kopýasy gurrunsyz. Onun bilgesi neden olmaly? Sebäbi
Men onu halamaýanymy bilýär, onu olaň meni halamaýany. Şoň üçin oň suratynyň fonuny men kesinmekdir. Onuň makky küntem öz baý hiç ýerde geçmeýän haraýdyny ödürülecek bolup, olam şol näme diýipdir? Interpol gözleýär, näme bakasam şeýle beýle zat diýip, onuň nol näme bir euro sent diýipdir, bir zat diýipdir. Özüniň ýekeje köpük bakasam ýok, makky. Makky özünden bir kol tutmaly adam aslında. Başkalardan bir kol tutjak bolýar borda. Arslanjan kellesi ýok. Başlıklardır olar döwlet ağa diye doğru. Ne? Şamarka karol tügeleme diýdiňe çyndanam ol batır. Şu ara ömrüňiz uzak bolsun. Hakykatdan gowy degişip, gowy tonno neme diýäs, efiri ýapýas. Allah can hemişe degişip, gülüşüp gezmek nesip etsin. Aramızda nur ışıklar köp. Halkın söýür oğulları. Awa hiç wagt gülmekden, şatlykdan aýyrmasyn. Köp sag bolun. Toýuňyz aýsyn, eliňiz ýüzüňiz dert görmesin. Köp sag bolun. Efiri özüňiz alyp çykdyňyz. Ýene günlerde görüşýänçek. Nesip bolsa, inniki efir aktivistlik barada bolur. Aktivist nähili bolmaly? Şo barada. Şoňa da isteseňiz goşulun, taýýarlanyň. Goşundyňyz goşun. Ali Taş agam boku kete gassaň sıçrar diýerler. Atma goýulary kap bolup bardy. Ali Taş dogry aýdýan, sag bol. Ömrüňiz uzak bolsun. Begümmol, agümmol, salamu aleykum döwlet ağa. Ahmet Mahmud. Giç kalın diye. Hava giç kalın. Biz efiri yapacak bolup oturduk. Hava bir batırganly. Ona da salamu aleykum diýdik. Hemmemiz bileleşip. Hava bolondat şu bugünkü temamız söwünmeklik we watanseýerlik. Söwünüp men watanseýer diýip bolanyp, watanseýerim söwünýän bolsa özüni watanseýer diýip bilenok. İkisi biri bilen kowapdaş bolmayan zatlar halal bilen haramyň arasyndaky ýaly ara tapawut bar. Şu ikisiniň arasynda. Şoň üçin kimde kim şartlyk ýaly söwünüp, soňam mene özüni watanseýer, beýlekilere de watan dönükleri diýen bolsa, eger olar hakykatdan watan dönükleri bolsa, senim şolardan tapawutly däl diýmek bolýar. Söwünç olanýan her kim garşyňdaky kim bolsa bolaýsyn. Kezabam bolup biler, ogrum bolup biler, jümrem, jenaýatkar kim bolsa bolsun, ekranyň öňünde söwünmeli. Hiç bir döwletiň mediasynda bular ýalyky bolýan zat ýok. Öňe gynansak da biziň YouTube kanallarymyzda boş gıýbat görürüm. Tökmek, söwünç, başga işler. Ukuýy bolan, talandy bolan adam gowy bir kol tutup bilýär söwünmeni. Dogrydymy? Söwünmeni mit bolýar aşa zatlar. Yani yok Ali Taş netip bolsa, awa yine inson keyfirimizde dowam eder durur netip bolsa, toyda gatnaşalyň, köp sag bolun. Şatlyk gulluganyň nesli bolup biler. Biljekkä şu ýeter kanata diýip bilemok. Ýadymdan çykdy şol. Toňuňyz aýsyn, köp sag bolun. Eliňiz ýüzüňiz dert görmesin. Sag bolun.
Hakykatdanam agyr işden gelemem. Ýene halk üçin tarih ýazyňyz ekrandan köp sag bolun. Ömrüňiz uzak bolsun. Bulan türkmeniň täze göreşiniň taryhyna altyn harflar bilen ýazylar. Siz çağlaňyz, agtyklaňyz, geljek nesilleriniz şu ekranlarda eden işleňizi görüp hemmäňiz bilen boýsunlar. Menim boýsunýan, olaryň boýsunlar. Şu biziň efirlerimizi ýaz edip alyp, soň şonu görüp, tomoşa edip, şoňa baha berýänlerem boýsunýa, begenýä. Allahdan hemmäňize kuwat, gaýrat, sabr dileýär. Görjeğimiz gowy bolsun, öňüňize bereket, ömrüňize bereket. Ýeneki efir duşuklarymyza çenli köp sag bolun, mehribanda bolun. Toýuňyza gaýtsyn, taňra ýakasyn. Hoş sag bolun.